Bu siz üçin gaty gowtýazylyk dostlar. Ençeme ýyllan bäri özüniň iň bir naýbaşy harytlary bilen, naýbaşy mebel önümleri bilen müşterileriniň gögünini aglamagy başarýan saýlan mebellen ýene de bir bambiçiske täzelik bar. Bambiçisk täzelik. Dowam et. Dinleyin. No, saýlan mebeliň ýanky 36 aýlyk kreditiniň nähilikdigini men size düşündirýin. İslenlik haryt içinden 30 000 manada çenli islenlik harydy 36 aýa bölüp alyp bilýäňiz. 36 ay? Это же невозможно. Demek şeýle, bu aslında Türkmenistana ilkinji gedek boldy diýsegim biz hakykatan daş düşmeriz. İlkinji gedek Türkmenistana mebel önümlerini öňünden hiç şeýle tölegsiz 36 aýa bölüp 36 aýlyk kredide bari ýogy 10 götürüp arkaly siz satyn alyp bilýäňiz. Bunu ýerde bar, elbetde saýlan mebelde bar. Howluň. So. 36 ay kredit berýän bolsa, onu saýlan mebel menen barýan, gitaram bilen, otayda wasp edip bir mebel alýan.